Erkeği olan biraz gaydusuz olmalı. Mert olmalı. Azcıgan bolsa da. Käbir TikTok'a yürüyen erkeği olanlar var. Olara men erkegem diyesim gelen nokta. Kızın hareketlerimi ya bir ayalı özün mengzetjek olup rol oynayalar. Hakikatte oňal däldirler. Şahsiyetleri gowa adamlar. Ýöne ýaş nesile ýalňyş görelde bolýarlar. Erkek adam TikTok olsun istendik platformada bolup biler. Ýöne özüniň erkekligini, mertligini ortaga goýup geplemeli. Cesur bolmaly, gaýdusuz bolmaly. Mahtum Bolynyň bir goşgusy we Mahtum Bolynyň Seyit Nazar Seydi'niň bir goşgusy bar. Watan üçin çykdym gyýrat üstüne, tä janym çykýança dönmenen beýler. Dikdir serim düşmen düşman astyna, sildek aksagandan ganmanan beýler diýer. Yani şöyle ata-babalarımızdan bize ýen belli de. Yani ganym silýän aksa da men gandanam ganmar, o zatlar pikir etmän diye. Çünkü watan üçin diye çykdym gyýrat üstüne diye. Edil şuňala erkek adam prosto ýöne durmuşda ýaşan wagtda özüniň namysy üçin, özüniň bir mertebesini gorumak üçin köçede her ýerde gürlende şu zatlar pikir edip gürlemer. Ýöne käbir erkeklere değişil däl bu geplerim. Çünkü olaryň ady erkek, öz erkekler. Yani köçede içip yıkılıp görenleri var. Eni atasına hormat etmeyenleri var. Olara değişil däl bu gepler. Yani men erkek diyen hakyky erkek olanlara değişil. Birem deýuslara değişil däl. Assalamu alaikum.